Ozal bizim hazinamız döredilir. O barada halka maglumat beripdik wagtyna. Soň hazina kim näme, näçe, haçan uğratdy bu zatlaryň hasapdadyr. Ene şo hazina we maliýe komiteti, gapdaryny maliýe komitetinden goşup ikisini birikdirip ene şoňkun hazina we maliýe komiteti açyldy. Milli Halas etiş komiteti içerisinde döredilen we gurucu bloklardan biri bolan Täze Türkmenistanyň Hazina we Maliýe Komitetiniň resmi web sahypasy umumy halka açyldy. 2021-nji ýyldan bäri gurama görnüşinde işläp gelýän edara çylşyrymly ýurt bähbetli işleri amala aşyrmagy göz öňünde tutýandygyny ma'lum etýär. Hazina we Maliýe Komiteti şu düşünjeleri özünde jemleýär. Hazinanyň ýeketek we şüphesiz eýesi halkdyr. Hazina mülkün we türkmeniň gelejeginiň kepilidir. Şunluk bilen adalat mülkün sütünüdür. Hazina mülkün goragydyr. Nesil hazinanyň güýjüdür. Döwlet hazinanyň tasdiklaýjysydyr. Toprağın ýeketek eýesi Türkmenistanyň halkydyr. Toprak hazinaky diýdik, hazinada halkyny diýdik. Yani Türkmenistanda ummatsız toprak vardır. 448.000 kvadrat kilometre diýilýär. Hazina we Maliýe Komitetiniň Täze Türkmenistanda maksat edilýän borçlaryny hem şular ýaly edip görkezýär. Obyektleri, emlakleri we karhanalary, ykdysady dolanşaga girizmek, kysır obyektleri, ykdysady dolanşaga girizmek üçin önçilik profillerini dürli formalarda şahsy eýçilige geçirmek we diversifikasiýa etmäge ruhsat bermek. Diýdimdorluk, korrupsiýa we garyndaşparalyk esasynda üstüne çökülen döwlet emlaklaryny ýygyna, ýagny hazina gaýtaryp almak we şahsylaşdyrmak üçin täzeden tendere çykarmak. Diýdimdorluk, korrupsiýa we kanunsuzlyk esasynda ellerinden alynan şahsy emlaklary, karhanalary ýygyna ýagny eýelerine gaýtaryp bermek ýa-da gaýtaryp bermek mümkin däl ýagdaýynda öwedin dolmak. Türkmen milli manadynyň howpsuzlygyny üpçün etmek we anamyny täzeden dikeltmek. Türkmenistan Jumhuriýetiniň pul, kredit we maliýe sistemasyny täzeden dikeltmek. Hazina ýuridik şahslaryň emlaklaryny satyn almagy we satmagy baradaky borçlary durmuşa geçirmegi maksat edilýär. Hazina ähli Türkmenistanyň toprağını yarattığı yerüstü baýlyklarının eýesidir. Hazina çok eýesi bolansoň hazina da sizinkidir. Ýagny şu aýdylanlary hemmeniň düşünüp biljegi dilde aýtmaly bolsa, onda şulary dile getirip bileriz. Ýurtda Türkmenistanyň bähbidini gorap biljek hiç bir gurama ýa-da guruluş bolmandygy üçin Türkmenistanyň halkynyň baýlyklaryny guramaçylykly terror topary talap Rus raşistik imperiýasyna peşkeş edip gelýär. Bu hukukdaşy guramalaryň işini düzgün taýdan togtatmak we halkyň baýlyklaryny goramak üçin Hazina we Maliýe Komitetiniň öz işine başlamaly boldy diýildigi bolýar. Mundan başga Hazina we Maliýe Komiteti Täze Türkmenistanyň gurulmasyna we geçiş döwründe ähmiýetli orun eýlemekçi. Bu geçiş döwründe ýurt bähbetli işe halkyň hem öz goşantlaryny goşup bilmekleri üçin gerekli mümkinçilikler döredilipdir.